Armanım. Avtori Amangeli Babayev. Okuyar Tavuz Pirmedova. Niçin güýze gussavatyan henidem? Güýler ýatladyp dur senni ýyllary. Aqbal ýatlamaga mejbur edip dur. Ahmar bilen sensiz galan günleri. Ağacı terk eden sar yaprakdy. Güýze aýrylyga duçar edipdiň. Şondan beri arman çekýän her güýze sebäp güýze meň dünýämden gidipdiň. Nire baksam gülüp duran keşfin var. Akbalına bağıt atarjak ışgım var. Jigerimi kebab eden hicrandan buğunu sensiz boşap kalan köşküm var. Kalbimde oyanan ışgın tupani. Işgı sergiz ranağım soğuk edipdi. Bizi baht etjek belen söýgüýimiz akbalımdan madamalyk gidipdi. Seni gittin, yalňyzlyk gorşady daşym. Gulagymda aýdan sözleriň garly. Hyýalymda gam gusadan çyýglanan intizar bakışly gözleriň garly. Aýlanyp dur dynman pelegiň çarhy. Ýyllar geçdi durdy ýyly-ýylyna. Yürekde ahmarly paşmadyk söýgüýüm ýatladyp dur ser salamda ýydyma. Yıllar neçe çalışsa da ornany. Ýatlamalar ýatladyp dur sen hakda. Sönmedik söýgüden galan uçgunlar kete alawlap dur. Udar gursakda. Ýatlamalan girdamyna çümýärin. Bir pursat geçmişe ser salan wagtym. Misli çöller söken aşyk Mejnun dep gözläp ýören ýaly ýitiren bagtym. Sen bolsa hiç bir zat bolmadyk ýaly. Ýaşap ýörseň men aşkymy terk edip, duýdansyz duşsakda ýüzüňe sowýan, sönmeýän galan duýgularmy gark edip. Takdir näme eçiljegi belli däl. Munna hemme zada taýin bolmaly. Başga kendir duşuşmadyk ykballar hakyň ýazanyna gaýly bolmaly. Inni bolsa saňa etjek arzugum. Güller nädip, güller ýüzüni solmasyn. Menem özüm örän bagtly saýaryn akbal hiç aşygy aýra salmasyn. Ýowuz daramasyn akbalyň oýny. Aşyklaryň bagty galmasyn çetde. Yalançyda duş gelmedik akballar baqiyetde wasal bolar elbetde. Gözüm yumup gitsem ýeke haýşdym. Mazar toprağımdan bir gasam Allah. Diňe toprağımdan gelýän sesleri aň etmedik zatlaň aýaň borşanla.